Salam aleykum. Mene de hemmeňize Reimberdiň şuňky çykyş etjek 20-nji ýylyň aprelinde bolan ala tupan barada özü şo ýerde şo wagt Türkmenistanda öz gören zatlaryny gurrun berse hemmämiz şoňa diňlemäge taýar. Reimberdi başysyna Ah, minnettar. Aslında seretseň monarkiýa öwrülendi bir döwlet. Hökümdar bir psihiki kemçilikleri bar olan bir adam mukadip pikir etýän. Berdimuhammedow näme birinji, Berdimuhammedow ikinji, garaz Berdimuhammedowlaryň dynastiýasy. Zakompleksowanny, kiçilikde arzuwlaryna ýetip bilmedik, adamlara ýigrenç bolan, iň esasy da bu milletparazlyk. Şu milletparazlygy gozgap soň ýa-ni 27-nji apreldäki waka geçip hemamizden bilýär şol Wikipedia'da Gurangul Berdimuhammedow Amerikan Birleşmiş Ştatlarynyň bir delegasiýasyna gizlen gurrundeşlik berende şol arasy türkmenler diňe ahal töweregindäki etraplarda ýaşaýan galan türkmenleriň gany garşy diýip özüniň şahsy garaşlaryny şu taýda beýan edipdir. Men şol şahsy garaşyny 27-nji aprel wakasyndan bir ay ondan öň okadym. Men hayran galdym. Nädip ýurduň baş tutany konstitusiýanyň garandy, ýurduň baş tutany, ýerine ýetirjek häkimiýetiň baş tutany. Şeýle milletparazy düşünjeleri garaýşy bolup ýa-da men hayran galdym. Ahir sonu 27-nji aprel 2020-nji ýyl Lebap vilayatynda dören tupanyň netijeleri, tupanyň tupan şol ýanky tupan bolandan soň pajgal waka bolandan soň şäherlerin infrastrukturasynyň doly ýykylmagy we şol hökümetiň şoňa hiçbir kömek bermänligi, raýatlaryň bir-birine goldaw bermekligine täsirçilik gelmegi, getirmekligi iň soňunda da şol tupanyň Özbekistanyň territoriýasyna geçenden soň Gurangul Berdimuhammedow özbek raýatlaryna, Özbekistanyň prezidentine özüniň gynançyny bildirmekli hem de özüniň halkyna hiçbir gynançlygyny bildirmezligi bolsa eýem şol meniň gözümde Berdimuhammedowlar baryp ýatan bir milletparazlygy men eýem şu taýda dolugyna düşündim. Baryp ýatan milletparaz. Inde şol wakalar barada näme gurrun bersem, biraz uzunrak bolmagy mümkin, gysgarak bir fikirim jemlejek bolaryn. 2020-nji ýylyň 26-njy aprelinde men okuwçym Himmet ders başlaşynda döwletde birinji ýer aldy. Ondan soň biz erti 27-sinde bir kiçirek bir ýa-ni oturuşga ederdik pikir etdik. Şoňa taýynlyk görýärdi. 27-nji aprel 2020-nji ýyl şol bir begençli bir nämäni ýagdaýy bir belläli diýip bir kiçirek bir oturuşga edeli, oglanam bir gutlaýyn diýip begenip bir taýynlanyp oturdum. Geçdik saat 8:30-a ýakyn töwerege. Tupanyň öňünden 2 minut öňünden ýa-da 3 minut öňünden bütün şäher tümlüge bat. Tupan turmazdan biz ejem bilen bu aýdyşdyk da aýgaraz şäheriň içinde obalarda tizden ýygylyk bilen elektrik togynyň öçüp durmaklygy bu eýan bir täzelik däl. Biz onçakly bir oňa bir ünsem bermedik, giretdik ýene de bir şol öňki bir problemalar, şol elektrik togyny öçülendirler diýdi. Emma izinden bir yel gelip başladı. Bir gıyska wagtyň içinde şol tok öçenden soň bir 2 minutyň içinde şeýle bir güýçli tupan turdy. Men Türkmenawa şäheriniň 3-nji kwartal 33-nji jaý 23-nji öýünde ýaşaýardym. Biziň jaýymyzyň öňünde ulwakan şol Soýuz döwründen galan maklura agaçlar bar. Ýanky agaçlaryň barysy ýykyldy. Bir güýçli bir agaçlar. Tupanyň tizligi 40 metr sekund. Eğer bir şol tizliginiň bir pajyga aldygyny bara gözüňize getirmek üçin men size şol 40 metr sekundy kilometr saatda geçirsem köp bölýäs 3600-e de bölýäs. 3600-e bölýäs, muňa köp bölýäs. 144 kilometr saat. 144 kilometr saat tizlikdäki 12 ballyk iň ýokary tizlikdäki şol tupan turdy. Ondan başga da tupanyň izinden daş ýagdy. Daş ýagmaklyk bilen agaçlar daş töweremizdäki şol raýondaky, ilk baş raýondaky jaýlaryň kryşalary, agaçlaryň ýykylmagy bilen adamlaryň kwartiralarynyň aýnalary polu döwüldü hemmisem. Maşinlar aýnalary döwülüp, ters öwrülüp, ýykylyp, bir topar ölümçilik boldy. Hatta Türkmen News şol maglumaty çap edende, ýa-ni şol wakadan soň näçe adam öldü diýip özüniň statistikasyny geçirende barýar bir sanaly adamlaryň ýüzüni çıkarıp bildi de garaz Türkmenistan'dan malumat almak kıyınlığını hememizden biliyaz. Yöne
İçeri İşler Ministerliğinde işleyen klastaşlarımdan, sınıftaşlarıma aitmağına göre şol gün Lebap vilayetinin administratif merkezinde 250'den artık adam yok oluyor. 250'den artık adam yok oluyor. Elbette aitmakları mümkün Türkmen halkı çiğinden fil yasamakla öktedi. Yöne İçeri İşler Ministerliğinde polisiyada işleyen sınıftaşım bana ait şeyle zaten. 250'den artık adam yok oldu. Türkmen Avat Şekerinin şol Göroğlu köçesinde seylgah var. Seylgah. Seylgahın içinde uzunluğu, beyikliği 35 metre barabar olan sonuçta bir vatyasta karusel. Karusel vardı. Şol tupağında karuselden adamlar uçup gitti. Amderyanın Özbekistan kenarında, Farab töreklerinde, Özbekistan'ın çeklerinde, Türkmenistan'ın rayatlarının cesetleri tapılıyor. Cesetleri. Men şo döwür Türkmen Awa Şäheriniň ýöreteleşdirilen birinji zehinler mekdebinde kimya muallim bolup işleýär. We meniň şol okutýan okuwçylarymyň birisi garaz 3 ay özüne gelip bilmedi. Çağa tupan turandan soň daşaryk çykanda aýagynyň aşagynda goňşusynyň çağasynyň çapylan kellesi aýlan gözüňize getirýäňizmi? Çağa 15 ýaşynda aýagynyň aşagynda özüniň weň duşunyň çapylan kellesi aýlanyp ýatýar. Onun bedeni kellesinden 200-300 metre aňyrda gana bulaşan hemmeýe. Men bu elbette şäher ýykyldy, ölüm ýitirim, ölümçülük boldy. Onun izindäki hökümetiň özüne alyp başyna bir ünsün çekesiň gelýär. İlki başta men özüm hususan da meniň özüm näme garaşdym. Türkmenistan hökümeti adatlarynda daşary bir ýagdaý iglan ederdi. Sebäbi bu mümkin ýagdaýda adatdan daşary ýagdaý iglan etmeli. Hiç bile adatdan ýaşary ýagdaý iglan edilmedi. Tupandan soň öz öýümüziň ýanky ýykylan ýagdaýlaryny şol goňşularymyza ýardam etmekle derek hökümetde işleyen adamlar gorkusyna şol pajyal wakadan soň işe gitdiler. Son hatlarında men hem işe gittim. Biz işe geldik. Bizim mektep direktorumuz, men ol mektep direktorunun adyny aýtjak. Sebäbi ol adam 2019-njy ýylda Berdimuhammedowyň ölenligi hakyndaky yalan maglumatlar ýaýradylandan soň Akmuhammed Belsaparov'a garşy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işleyen adamlary toplaşyp bir challenge çekdiler. Şoňa hapapaýyş söz aýdyp. Şol hapapaýyş söz aýdan adamlaryň hatarında da şol mektebiň direktory Ýagmyrov Ýazmurat Juraýew bardy. Şol meniň direktorum. Men size şol ol videorolik men paýlaşarym, onu adamyň ýüzüni görersiňiz. Tebegelerimizden soň Ýazmurat Juraýew muallimlara hem tehnik işgärlere gyssaly öýüne dolanyp tehniki eýneşip gelip mektebiň ýykylan ýerlerini, mektebiň bejermekligine, daş döwregine ara salamaklyga, doga gatnaşmaklygyna haýyşam etmän buyruk berdi. Elbette adamçylyk biz bilýäs işleýän ýerimiz, ýaşaýan ýerimiz, günümüziň bir topar wagtyny geçirýän ýerimiz. Şu taýda biz özümüz hem islesek, kömek etmeye islesek biz kömek edip bilerdik. Ýöne buyruk berýär. Buyruk berýär. Elbette şu taýda men öz protestimi bildirdim. Etçekdäl diýdim. Sebäbi özümiň öýüm çarşyp ýatyr. Ondan soňky bolan wakalarda hökümetten kömek garaşdy. Hiç kili kömek gelmedi. Mektepde işleýän bir zawuç öň narkodel diýip aýdylýar. Narkologiya boýunça şol bir güýç edaralary öň ýapylmanka şol güýç edaralarynda işläp çykan. Şonuň bir tanysy yerli meteorologik merkezden soňam aeroportdan tanış bilişi var. Şol tanış bilişi 3 saat öňünden duýdur. Tupan turjaklygy hakyndaky maglumat yerli häkimlige, yerli özüni dolandyryş edaralaryna, Milli Howpsuzlyk Ministrligine, İçeri İşler Ministerliklerine we dürli ýagny şol büdjet edaralarına esasen da ýokary gatlakly diýip aýtýanda, sebäbi bizde ýokary gatlakly diýmek dogry. Şol edaralara habar gelýär. Milli Howpsuzlyk Ministrligi, soňam MHM, polisiýa, häkimlik ilata şonu duýdurmaklygyň ýerine özlerinin çağlarını, goşlarını toplap potensial tupan turacak teritoriyadan çıkıp gittiler. Bahanası şol adamların arasında näme döretmezlik, howsala döretmezlik diýilen bahanası bilen şonu gizleýärler. Ol bir ýagdaý. Hökümet bilýär, öňünden şol tupan turjakdygyny bilýär. Bir zada üns beresim gelýär. Şol tupan Afganistanyň çäginden Mar vilayatynyň üstü bilen Türkmenawa şäherinden geçip Özbekistana geçip gitdi. Onu meteorolojik kartadan hem görseň bolýar. Şol şemalyň trajektoriýasyna üns bersek, Türkmenawa şäheri iň bir tiz, iň bir pajyal bolan merkez 144 km/saat tizlikde şo taýda bolýar.
Onam duydurmadılar. Bu eýem näme alamatı? Berdimuhammedowlaryň şu sistemanyň millet parazlygy sebäpli wagtda daşawuzda özbek milletli ýa-da özbek diline meňze şiweli türkmen raýatlary ýaşaýar. Şolara ýigrenç bar. Ýigrenç bar şolara. Ilat hatarında göremem. İkinci ýagdaý, tupanyň netijelerini aýyrmaklyga diňe raýatlaryň özü gatnaşdy. Hemde şol büdjet edaralarynyň işgärlerini mejbury ýagdaýda özünün aylık haklarından tutum edildi. Hatta bizim mektebimizde işleyen yerimde muallimler 50 götürümden yukarı özünün aylığından mecburi şol mektebin infrastrukturasyny täzeden dikeltmek üçin mecburi pul bermeli. Elbette men ýene de oňa pul bermän gatnaşmadym. Sebäbi men ejem ikinji toparmaýyp, agam ikinji toparmaýyp, kakam şol mektep direktorynyň ýanky mecburi ýagdaýda şol muallimlara öz aylyk hakyndan tutum etmeklige de eýýän Türkmenistanyň dowlugyna, kanunçylygyna deň gelmeýän ýagdaý. Üçünji bir bolan waka, goňşy vilayatlardan gumanitar krizis döredi, ýanky facialy wakadan soň çöregiň suwuň puly, hümeti nyrhy 10 ýal galdy. 4 manatdan 5 manatdan çörek alynýan olsa 20 manat 25 manata galdy. Gumanitar krizis döredi. Şol goňşy vilayatlardan adamlar kömek etmek üçin durly telekeşler diýdi, ýanky предпринимательler şolar kömek etmek üçin gumanitar nämäne ýanky produktolary uğratýan adamlary da ýolda saklap köpüsini bastılar. Basmaklygynyň hem sebäbi formatly arkadan A dawraýyny şükes ýetirgen diýip basyldy da. Şol basılan adamlaryň käbirleri de alternativ habar berişler işlerinde soňam şol insan hak goraýjylarynyň nämelerinde, raportlarynda, dokumentlerinde ady bellenip geçilýär, ýöne gynansak ol adamlaryň ady gatpas. Kömek etjek adamlar köp boldy. Dördüncüden tupan turandan soň üçüncü gün diýende Türkmen Hawa şäheriniň administrativ merkezinde tok, suw, gaz berildi. Emma şäheriň gapdal örekler, gyralary, soňa ýakyn bolan şol ýanky Çerjew şäherçesi owalar 2 ýarym aýyň dowamında orta asyrlara çümdi. Gaz ýok, suw ýok, elektrik ýok. Hökümetiň ýene de bir eden zady büdjet edaralarynda ýygnaklar geçirildi. Şonda mektep muallimler her bir mektepden 2-3 sany adam yerli bilim ministrliginiň ýanky edarasynda jemlenip ýygnak geçirilende şo taýda raýat egneşiginde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň adamlary gatnaşyp gönümel adamlara gyýgyryp aýtdy. Şol bolan maglumatlar bilen daşary ýurtdaky ýaşaýan raýatlara, kom garyndaşlarymyzlara, raýatlara diýmek bilen alternativ habar berişler işlelerine, ýa-ni insan hak goraýjylaryna, ýa-da oppozisionerlere, ýa-da islendik bir dissidentlere garaz habar berseňiz, hökman suratda köne Jenaýat Kodeksiň maddasy ýazylýar, täze madda boýunça Türkmenistanyň Jenaýat Kodeksiniň 181-nji maddasy boýunça jenaýata çekilip bilýämiz. Türkmenistanyň Jenaýat Kodeksiň 181-nji maddasy içalylyk, şpionaj. Şu taýda bir zat deňilip geçesim gelýär-de. Bolýar, egerde biz hökümetiň syryny bir ýere aýan etsek, onda bizi içalylykda aýyplasa ýa-da içalylyga nämeler girýär diýip hökümet bize bir kriteriýany bersin. Kriteriýa da ýok. Diýmek, hökümetiň siýasaty, hökümeti ýurtdaky bolup geçen ähli negativ wakalary hökümet özüniň ýanky sır hökmünde saklaýar ähli zady. Şeýdip haýwat atdy adamlara. Dördüncüden şeýle wakalar boldy. Ähli ýerde de ýöne Türkmen Hawa şäheriniň içinde soňam boňa ýakyn bolan owalarda ýaşaýjyk bölümler, dom правления diýär. Şol dom правлениýanyň käbir bölümlerinden özüne jogap berýän etrapçylaryndaky ilata yerli şol polisiýa bölüminiň şol участковый diýär, şolar bilen aýlanyp dilhaty alınýar. Dilhatyda biz şu maglumatlar bilen hiç ýere paýlaşmajaktygymyza, paýlaşan ýagdaýynda değişik çäre görüljekdigimiz hakynda duýdurulduk, okuduk diýip gol çektirip alındy. Ol bir ýagdaý. Tupan turandan soň 10-njy gün ýa-da 15-nji gün diýende yerli harby edaralardan, harby bölümlerden az muktarda eskerler berildi. Olaryň elinde de değişli özüniň instrumentleri ýok. Agaçlary çapmaly, ýollara arassalamaly. Emma bir zada üns berýände şäheriň administrativ merkezini, administrativ edaralary yerleşen ýerleriň ähli ýeri arassalandy, gülala güllük edildi. Ondan soň bul bolan hadisalara ilatyň, raýatlaryň
şoňa garşy näili täsir, ýani şolar özüni näil alyp bardy. May aýynyň 13-nde Türkmenawat şäheriniň Demir ýolçular raýonunda ýola 1500 golay adam döküldi. Bu protest Azatlyk radiosunda da çap edildi. Şonda men bir zat berdim. Adamlar jemlenişip ýola döküldüler. Özleriniň fundamental haklaryny hökümetden diledi. Hökümet gorkdy. Özüniň bar güýjüni şo taýyp jemläp, adamlaryň problemalaryny çözdüler. Gyýyska wagtyň içinde. Ýöne gynansak da hökümet ýene özüniň şol gara oýunyny etdi. Adamlar dargandan soňda şol protestde çykan adamlaryň içinde özleri bir ýeçeýkalar görýärler. Şol ýeçeýkalaryň içinde formal däl liderleri bolýar. Şol formal däl liderlerini ýygynadylar. Hiç kim şolaryň ykwalyny bilmeýär. Olaryň ykwaly daşary alternativ maglumatlary da çykan. Olaryň maşgalalarda aýtmana gorkýar. Biz şo döwür men we meniň ýanymdaky egindeşlerim çydap bilmän şol daşary ýurtdaky prosesler bolýandygyny biz habar aldyk. İnternet beklendi ýöne nähili bolsa da biz VPN tapyp daşary ýurtdaky proses gereketi bilen habarlaşdyk. Gijelerine ýüzümize maska giýip listovka ýaýratyp başladyk. Ýaýratýan listovkalarymyzda bir ütkeş listovka däl. Halka rus tilinde ýazdyk-da. Вы не волнуйтесь, мы с вами, вас никто не забыл. И yazyan zadymyzyň ütkeşikleri öz hakyňyzy talap etmäne gorkma. Biziň ýanymyzda bir 10 golay adam bar. Biz şeýdik aktivistçilik işine başladyk ýurdun içinde. Gorku astynda. Biz bilýärdik ýanymyzdaky adamlaryň içine iç alyp girmemi mümkin. Şonuň üçin biz özümiziň hakyky atlarymyzdan beremiz ok. Biri-birimiz beremiz ok. Telegrama girýän adamlar bar şu döwür. Gynansak da iç aly bar eken içimizde. Ondan sonra lokal ýagdaýda kiçik prosesler dörep başlady. Çerjewe trawynyň ýakynyndaky owalar, Guşçuluk owasy, soň Gyzylgoşun, Oktýabrski owalaryna ýakyn ýerlerde şol Çerjewe şäherçesiniň yerli administrasiýasy, soň prokuratura edarasy bar. Şol prokuratura edarasynyň öňüne 3 sany owanyň adamlary çykyp ýoly beklerdiler. Şol prosesiň içine men özüm gatnaşdym. Sebäbi ýadyma salsam gata agyr geçýär. Sebäbi şol Guşçuluk owasynda meniň ejemiň gyz dogany ýaşaýar, aýal dogany, şolar hem ýola çykdylar. Özüniň hakyny talap edip başladylar. Gaz ýok, suw ýok, elektro beketler ýykyldy. Adamlar diňe öz jübüsinden puluny çykaryp oňarmaly zat etmeli. Prokuraturaň edarasyndan adamlar çykyp taýwat atyp başladylar. Biz az amon çağırýarsyk. Adamlar gorkuzdylar. Adamlar dargaşmaly boldy. Adamlar dargaşdy gitdi. Şol şäheriň içinde ýaşaýan bir söýüşýän gyzym bardy. Ol gyzym bilen gürleşýänimde men aýdyp berýärdim da şol. Oňa paýlaşýardım da şol ýurtdaky aktivistler bilen men kontaktym bar. Şo döwürde Sultan Taganowa da ýurdun içinden bir hat ýazyp uratdym, o da bir YouTube'da çykyp atam okady. Şol listovka ýaýradanymyza aýtdyk. Soň göretsek başga hile eýen hökümede şol ýan prezident tankid etýän listovkalaryň başga adamlar başga vilayatlarda ýaýradypdyrlar. Şol söýüşýän gyzym maňa daň bilen iş ýerime gelip özüm gorkup kellesinde de kepka, ýüzünde de maska geldi däne Roma we ýakynda tanışlarym maňa Roma diýip aýtdy. Soň Roma diýdi, seni ýaýradyp ýören listovkalar bilipdirler, habardar bol diýip duýdurdy. Sonra ýene de bir waka boldy. Şol internet beklenen döwründe internet meselesini çözmeklik üçin yerli şol provideryň edarasyna baryp oturan wagtym bir kiçirek bir video rolik çekdim. Men o video rolik bilen size paýlaşarym. Ekskluziv video rolik Türkmenistanyň içinden meniň elimde bar o video rolik. Şol adamlar edaranyň içinde ýüzüne maska giýip ýörler. O döwür pandemiýa yglan edilmedi. Pandemiýa yglan edilmedi. Hatda pandemiýa yglan edilen döwründe de şol koronavirus ýok bolsa da dünya jemgyýetçiliginiň gözüne aldamak üçin şol Sağlyk ministrligi tarapyndan, hökümet tarapyndan adamlaryň ellerine el telefonlaryna SMS-ler gelýärdi. Howadaky bar olan tozan döwlejikleri esasında öz saglygyňyzy gowramakly we maslahat bermek bilen medisina maskalaryny dakyndyp näme berýärler. Şoňky SMS ýazýardylar. Biz hem gülüşýärdik. Şol maskalar dakylyp ýören adamlaryň kadryny men surata aldym. Hem de video rolik aldım 35 sekund. Hem de şo döwür Telegramda oturanymyzda Türkmen Halk Hereketi diýildi, DWT diýildi. Ýene bir toparlar bardy, şolara paýlaşdym men şo video roligi. Bir aýyň içinde 8 awgustdan 20-nji ýyldan soň Milli Howpsuzlyk ministri meni alyp gitdi. Ýa-ni izniň wakasyny özüňizler bilýänizler. Garas gata agyr döwürler geçirdik başymyzdan. Adamlaryň hal ýagdaýyny görer ýaly. Türkmenawat şäheri şu wagta çenli özüne gelip bilmän. Men ýurtdan gaçyp gaýdan döwrüm
21-nji ýylyň 24-nji dekabry. Administrativ merkezlerinden başga daş döwrekde hiç yerlerde ütköşüklik yok. Hassa şol 90-njy ýylyň ýagdaýlaryna geldi. Adamlaryň gözüniň oduny aldylar. Üstesine de ýene bir zat aýdasym gelýär-de. Şu döwür trigger döwrede adamlar orta çykdylar, protest bildirdiler. Ýöne şol 2002-nji ýylyň wakalary, 99-njy ýylyň wakalary bolup geçenden soň täze mele gelen nesilde jemlenşip rahat yollar bilen öz hakyny talap etmeklik, protestlara jemleşmeklik ýaly adamlarda türkmen dilindäki söz ýadyndan çykardymda oput diýil ýa-da. Oput ýok. Tecrübe. Jemlenşip bilmediler. Tecrübe, howa tecrübe ýok. Rahat yollar bilen öz hakyny talap etmeklikde tecrübe bolmady adamlar. Hökümetiň elinde de ähli administrativ resurslar bar. Milli howpsuzlyk ministrligi şol Stalin döwründen galan NKVD rejiminde işleýär. Olar durly okulary geçýärler. Köpçüligiň nägileliklerini nädip basyp ýatyrmaklygy bilýär. Olaryň elinde internet bar. Hem de şeýle bir ýagdaýyň üstü açyldy. Milli howpsuzlyk ministrligi Wi-Fi şol adamlaryň öýündäki Wi-Fi yapsa da mobil internet açdy. Hatta şu döwür Lewat vilayatynda mobil internetiň derejesi has pesdi. Ýöne Wi-Fi işlemedi, emma mobil internetiň derejesi has hem ýok boldy. Onuň ýokarlandy. Onuň edilenligiň sebebi näme? Mobil internet ýokarlandyrylandan soň tizligi ony kontrollükde saklamaklyk ýeňil bolýar eken. Ben onuň tehnologiýasyna da soň düşündim. Hem de ilatyň içinde ýörüýde maksatda okunly IP adreslerini bilmeklik üçin ýanky şpionaj edýän ýanky VPN'ler ýaratyldy. Şol VPN'lerden ulanan adamın IP adresi hem MAC adresi bellenildi. Bir näçe adamlar ejir çekdi şonu. Bu taýda eýer nämen görünýär-de sözümü jemlesem, Aydar Azat gatyken sözümü jemlesem, hökümet maksada okunly özünün halkyna garşy genotsid siýasatyny alyp barýar. Hökümete ilat gerek däl. Hökümete diňe Türkmenistanyň yerasty we yerüsti baýlyklary gerek. Ol pul hem gazna gelmeýär, olaryň jübüsine gelýär. Iň agyr ýagdaý hem Türkmenistanyň geosiýasy yerleşýän ýerinde şu korrupsiýon sistema has almakly. Biziň daşymyzda Eýran otýar. Biziň daşymyzda Awganistan otýar. Eýran bilen Awganistan bir näçe ýyldan bäri sanksiýalaryň aşagynda. Ýöne biziň ýurt şol döwletler bilen ekonomik gatnaşyklar amal aşyrmany gowy görýär sebäbi olar harit alış çalış edende de Eýran bilen Awganistan emişen nakt pul berýär. Keşili bank transaksiýalaryny etmeýän bu ýa-da hökümetiň owurlyklaryny iz galdyrmazlykda bir ullakan bir mümkinçilik dörep durda. Hem de ýene bir zada bar. Üstesine de Türkmenistan Ýewropa döwleti bilen ýakynlaşmaga ymtylýar. Ýöne meniň pikirimçe Ýewropa Türkmenistandan gaz alsın, gaz almasın Türkmenistana ol bildirmeýär sebäbi Türkmenistan özüne gerek bolan pullar Ýewropanyň bankyndan alandan Xitayň bankyndan alanyny gowy berýär sebäbi Xitayň banky, Xitayň döwleti Ýewropanyň öňe goýan şertlerini öňe sürmeýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň daş döwre diktator ýa-da hibrid guruluşly döwletler bilen gurşap alan Türkmenistanyň ykdysadyýatyna we siýasatyna Rossiýa, hususan da Xitay täsir etýär we bu esasında da diktatura wagty işledi. Adamlar gyrylýar, ölýär. Türkmenistanyň ilatyny genotidi ýitip gitdi. Bu zadyň ýeketäk çözüdi, gorkman şu zady aýtmak. Sebäbi gorky adamyň kelle beýnisinde. Men bir zady üns berdim şu protest hereketlerinden soň. Adamlar basyldy. Men maňa gaçmany başardy. Käbir adamlar basyldy. Käbir adamlar ýitirim boldy. Ýöne bir zada üns bersek, şol adamlara jenaýaty çeken wagtynda da kanunlaşdyrmagy ymtylýar. Eger hökümet şu zatlary kanunlaşdyrmagy ymtylýar. Eger de adamlar şondan peýdalanyp kanunyň çäginde rahat ýol bilen özüniň hakyny talap etmeni öwrense, hökümet ne alaç bize işlep başlaýar. Oňa mysal hökmünde daşaryurtdaky protest hereketleri nähili häzir dargan olsa da adamların arasında bir topar düşünüşmezlikler olsa da ben şu an ullakan bir gazanç diýip pikir etýär. Şol protest hereketleri netijesinde pasportlara wagtlaýyn bolsa da uzaldyldy. Meniň pikirimçe bu şu protest hereketläriniň bir gazanan bir üstünlügini tädip pikir etýär. Sözüm şunda jemläsin gelýär. Bolýar minnettar. İki tane sorağım var mümkün olsa uzaklaşmak kakış temadan. Aha. Reýin berdi bir sorag sana, bir soragym Nur Muhammed ağa.
Ene Türkmenlerde bir söz var. Gören göz denk olmaz diye eşiden kulak bilen. Yani gözünden görenin bir başka, eşidenin başka. Bizim de yurttaşında bolanımız soň şungal maglumatlar eşitdik. Şu 27 aprel wagtynda, yani Lewap Mara tragediyası wagtynda. Şu tragediyanın pidası olup vefat olanlar, yani aradan çıkan adamların mazarını nadgrobda kabin, yani mazardaky daşına ya şu yazgı yazdırmak qadağan edildi hökümet tarapından diýilen gurrunlar oldu. Indi sen şu непосредственно şu vakanın içinde bolansoň şu hakda aýtsaň. Indi bir minut Nur Muhammed ağa da sorag bereýin. Soň neme dersiniz? Nur Muhammed ağa, siz bir ýaşulymyz hökmünde ine 27 apreli Türkmenistanyň hatyry günü diýip ikrar edilse şoňa münasip görýäňizmi ýa-da ýokmy? Indi birinji reýim berdi, jogap bersin, soň Nur Muhammed ağa siz de diňlersiz. Şu iki soragym bar menim. Minnettar. Yo, hakikaten Kur'an soňaýdan hakikat özü şaýat ol. Hakikaten bolan zatları köp zady. Käbir zatlara çin bilen bir düşünýärdik, şeýlerek bolanlar diýip. Ýöne ýanky öz gözü bile görüp, öz şaýat olup gurrun veren zatları men içine dogrusyny aýtsam täzelik bolup çykdy. Ýanky bilinip öňünden bilinip habar berilmedigi, ol topan torunna o güýçi soňundan amal daş ýagyp cesetleri Özbekistan tarapyndan tapylyp, ýa bir çağan kellesi parlanyp aýrylyp kendinden. Bu zatlar ýene Hudaý saklasyn görkezmesin hiç kime. Hakikaten hem aýdyp bolar. Bular ýaly waka ýatdan çykmadylar. Ýöne men umumy maňa söz berenden soň çakdadym var şu waka barada. Türkmenistanda diňe ýankyly wagtaky bolan betwagçylyk däl. Yerrensen o yerde de adamlar ki helak bolsun, hökümet tarapyndan kömek ýokluga o düşnükli zat. Yani şinniýeňiz Türkmenistanyň ýolbaşçylary hiç wagtam halkyň aladasyny etýän ýolbaşçy däl. Şoň üçin her kim öz günnü özü görsin diýen edip gaýtap. Ine meselem Türkmenistan özü eýleki döwletlerde bir zat bolanyna, ýanky Türkiýede deprem bolanyna, ýerlerinden. Yani Palestinler Gazze'de ya İngolman'la Orsiye'den ihtiyacım yok o Türkmenistan'ın bir eden humanitar kömeği. Ol bu diyene çemçe bilen ulu boçka koyan yalak. Ona hiç ihtiyacım yok. Yani bir yerde ünsünü çekmek. Ben ne için bunu aytiyen? Türkmenistan şular yal vaka bolli, şular yal yıkıp yumurulan çaylar var. Helak olan adamdan sağınışın çoğu. Şonu yanlayan ne bir topar devletler kaytap kömek edecek. Özüm kömek edilmesen hem şu devletler kömek ederdi. Yani gizli saklap o kömekten bir geçe ölürüm hükümet tarafından kömek edilir. O bakirler hem zattan dine insan ki öz ağzından kesip öz cayını onarmalı ya öz problemleri çözmeli. Doğrusunu aytsam mene şu hükümetin şurada ilerleten hareketini nehil baka vereceğim bilen yok yöne bir onu baka verir yani mümkünçülük yok. O yöne halkına ginatsit yani Türkmenistan'ın yolbaşçıları döretiye. Hep beyle de bir zat olmuyor. Yani halkın bunu yalı horluktu. Aytap kömek edeceğiz yani tutup basıp yürüyte edeğin neyinde olmayabilir yalı zatları. Nehil fikir bilen, nehili akıl bilen, düşünýärler bilen yok. Yani diýene yurttaşyna komşu devletlerde de İran'da da yerlerine hemme yeri gäriýä, hemme eýleki komşu devletler her kim öz mümkinçiligi boýunça humanitar kömegini etýär. Ol hakykatan hem agryýagdaýda peýdaly zat. Türkmenistan bolsa o peýdadan el çekýär. Öýde ýanky düşmýärli. Ýene bir gaýtalap aýtýan. Öýde kömek bir beren ok, eýleki mümkinçiligi hem ýolunu kesýär. Ona nähil baka bermeli. Tüňe gyrylsyn diýip. Ýanky Lewap vilayatyna özbek halkyna, özbek diline ýakyn gurulşan eýlik milletler barada diýip, tüňe şoň üçin ýörenip edilýär diýip men baka berbiljek näme üçin diýsem Türkmenistanyň hemme ýerinde de ýöne uly çinovnikler bolaýmasa hemme ýerde de halk helak bolýar. Men özümün pejenne önüwesen o ýerlerine şu niyaz döwrüne de barýadym soň ýöne opozisiýa geçenden soň Türkmenistana bar bilen ok. Eýem şu döwürlerde açlyk, ýanky pagtaň gara, pagta ýagyn, pagta çydyrnyň ýagyny şol halk üçin problemdi.
mazot yağı, kara yağ. Ondan biliverin şon yağ olmasa kalan zatlar var arada gurruna medderiliyor. Çoğun için halk plak bolya hem yerde den hem yerde denk ediliyor. Hem yerde de problemi düşse hükümet tarafından koymak yok. Holding elevapta değil. Hem yerde Balkanlı da şeyle daha şoğuzda da şeyle hem yerde de şeyle akıllı da şeyle. Çoğun için bir umumi devlet yolbaşıları hani halka ganim. Yine şu baka kıyska bilen baka ver. Yine men açacağım. Sağ olun. Atamra da näme teslim işledem awam. O sizin aydanız ol dogry gelip yeten maglumatınız. Ol dogry. Men onu tahqiqlap bereyim. Egerde şo ýok olanlaryň arasynda garrylar bar bolsa, garry adamlaryň mazarının daşyna şol doğulluğuna şol 27 aprelde öldü diýip ýazylmakla ruhsat berildi. Ýöne ýaşlaryň içinde Aglava bölegine ölen adamlarına senelerini ütkettirdiler. 26'sı, 28'i. Eger de biz şol ölüm statistikasını açıp bilsek da Türkmenistan'dan alıp bilsek, Lebat velayeti boyunca 26. hem de 28. Aprel töwregine ve beýleki ýyllardaki ölüm diagrammasyny, statistikasını bir grup bir matematik analitik tarapdan bir gapdaldan seyretsek, eýen belli bolýar şo taýda hökümetiň aldaýan belli bolýar. Ol gurrun hakykat. Ýa-ni aýtdyň sen. Dawa şundy başlaýan ben. Imminde şo 2020 ýylyň 27 zady apreli meniň переломный momentum boldu. Imminde şondan soň всё aýtdym, всё, хватит. Ben Turkiýadatyň. Diňe sizde de. Ova. Imminde şo wagtlar tupaň boldu. Şu Türkmenistanyň içinden çarjowdan, Marıdan hatda habarlar geldi. Ova şu kızın kellesi, giti giden adamlar, son daş yağanda adamların karanlar. O imini şörünü pıçırknu. Adamların şifri uçtu. Ondan son yağış yağdı. Daş yağdı. Adamlarda şifri yok. Şifri yok. Prem öğüne yağdı. Neçe saattan son bukvalni 6-7 saattan son tupandan son yağış yağdı. Şu momentin içinde adam şifrini yerine koyabilir miydi? Понимаете? И Reynberg'de aytdı da çivinden pil yasamanlar derdi. Men şuza da düşünemiyorum. Tupan boldu, bir giden ölüm boldu, yiten adam boldu. Turkiyada milyona kolay, milyona yakın Türkmen vatandaşın var. Onlar biz pakoyça etmedi mi? Sen da takoy stepini bilesizler mi? Ben de söz etmeyin kalada hükmetin bilip durup ova выше эшелон biledi. Pesteki даже полицейскиler biledi. Полицейскиler ile hekimler biledi. Обычный vatandaşları bilip şu günü tupan boladı. Şu günü 140 kilometre saatte tupan boladı. 144. Vatandaşları 144, 140, 120 de bilediler. Adamları Rus'ta terk edip özünü bu hükmet mi bu? Ben düşünmedim. Именно и şunu подчеркнем, то, что Taşavuz'da iki Kamaz mı zat yığnadılar adamlardan. Обычный adamlar, rayatlar kömek, marığa, çarjova kömek koyver elde. Adamlar kim halısı var, kimde yenenimesi var, kimde plaş zadı var, yeviçer, kim palatka koyverdi, kim nimet topladılar Kamaz'da. Yola sefere çıkanda bular saklap yani acışın adamları bastılar. Türmeye bastılar. Zašto? Zašto? Kömek etme. Özbekistan etti. Onu bir dünyaya görkezdiler. Yine bizler ağzı bizler bir halk der. Именно şu bolan случайda 27 aprelde 2020'de bu Berdimuhamedov'un это подтверждение того, что millet paras, что halk для него вообще ничто. Hatta nabarot tersine gidip уничтожать etmeli. Bize bu случайdan son bular вообще gevşedi. Давай sonki случайлар yamalamız. Yer titreme oldu. Polisler kömek etmek yerine yer titreme bol oturamaktı. Yer titremeden son öyünüze girinler de adamları bulmasa delal gidemiz. İlem öyünüze girinler de adamları kıynap yürediler. Desler mi? Ben primoy efirde oturattım şu gün. Yadın değil mi Duşer? Ata Murat sizler ambartınızda. Yer titreme oldu.
Yarım saatten sonra efir açtım. Bir adam maittim şu yer titreme oldu. Öňüzdekilerden habar alınlar. Zvante dedi. O efirde men bilen gepleşip öýüne zvante dedi. Tekrar efire girip nime dedi? Polisler menin hatınımı, beçelerimi öýüne kow oturan dedi. Etilip bolmuş. Esası aktivistlik hareketlerini güçlendiren esası sebeplerden biri deyip pikir eden şu bolan Mary ve Lebap velayetindeki apıtıpanı. Dünkü ýaly ýadymda şu wagtlar türkmenlerin arasında iň köp ulanylýan nämelerin biri, priложениýalaryň biri Imod'tu ve Imod'da adamlar näme paylaşıp başladılar, video paylaşıp başladılar. Ýadymda da hiçbiri nirde hökümet, nirde kömek, näme üçin telefonlar öçük, näme üçin internetler işlän ýok, näme üçin biz öýümizdekilerden habar alıp bilemiz ýok. Ýaly hiç hil talap yoktu. Halk tarafından diýip aýdaýyn men size. Hiç hil yoktu. Diňe adamlar özara çekilen videolar şu görnüşde. Assalamu aleykum, hemen Zana Lebap'ın şu yerinden men şunu ýaly bolupdyr, sizin habaryňyz barmy, ne şeýle bolupdyr, beýle bolupdyr. Hiç kim hökümetten bir saat talap etmedi. Şol gynançly ýagdaýda da bolup geçenden soňra aktivistler döredi, köpçülükleyin narazılıklar başladı doğru yöne. Halkın esası bölümünden eýan bizim halkımız öğrenişipdir, vatandaşlar öğrenişipdir näme? Nähili çıkınsız ýagdaý bolsa da, nähili kıyın ýagdaý bolsa da hökümet tarapyndan hiç hili kömek öňem gelmänligi sebäpli soňky bir näçe ýylyň içinde başımıza gelen behbakçılıklarda göz öňüne alan ýagdaýymyzda şu wagtlarda da hiç hili kömek gelmänligi sebäpli ýa-ni hiç hili halkın umidam yok. Başına nähili problema gelse gelsin özara bir-birine kömek edip çözecek bolýarlar. Men şoňa syn etdim. Yani kalbutu bizim hökümet bar ýöne bize değişli däl, bizim üçin däl ýaly adamlar ýam şonu ýalatna etmäge öğrençipdirler. Ýam şoň üçin yani Türkmenistanda hökümet diňe yukarıdakylar üçin var, halk üçin ýok. Ana bizem şu aptypan bolandan soň dören aktivistlardan mysal üçin özüm iň köpem şu sebep boldu diýip bilerin. Ýalňyş bir saat etmedik. Bir saat etmedik. Diňe bolan wakalar aýdyp beremiz üçin yaman gördüler. Совершеннолетний çağan barıp näçe gezek o şkoluň müdiriniň komitasynda näçe gezek doprosa çekdiler. Propisyny yerime daimlara barıp näçe gezek bispakoýt etdiler. Hemme adzelarda, Berş velayetde suratım var. Aslında alıp görseňiz hiç saat etmedim. Hiç il düşmançılık etmedim. Diňe konstitusyon haklarımı soradım. Diňe adam hukuklaryny soradım ve bizi düşman belediler. Yani açak bolýan zadım birini gürleden oklar. Gürleseler hem adamlar öýüne barıp bispakoýt edýärler. Şoň üçin hem halk talap etmäge gorkýa. Halk talap etmäligi sebäpli näme başına gelse gelsin özü çözýär. Hökümet kalbutu bizim hökümet däl. Diňe belli bir adamlar üçin ýaly işleýär. Açaklarım şundan ibaret. Spasibo dinleýäňiz üçin. Ben takminden 87 ya 88. yılda Rus dövründe землетрясение oldu. Hiç aklımdan çıkmıyordu. Bizlerin öyler çatladı. Şunda Rusya dövründe bizlere kömek geldi. Bizlerin iki taraflayın öyümüz vardı. İki tarafaya kömek geldi. Niçin şu 2000 yılda bolan apı tupanda bizler halkımıza kömek edilmedi. Niçin? Niçin halkımız ben Türkmenistan halkına şunu seslenemem. Allah herkese yürek veren ama herkese vicdan vermekte. Ben Türkmenistan halkıma sadece vicdana çağırmam. Haçanaca susu oturamız. Haçanaca korkup yaşayımız. Haçanaca. Ben yine peygamberdenin arşirin hem şu nimelerin YouTube'da videolarını göremem. Bir zat yazamam. Hiç olmazsa bir zatlar koyamam. Nujeli halkımız şu zatlara korkadı. Nujeli. Nujeli haçanaca korkup yaşayımız. Yine oğlum benim 18 yaşta oldu. 18'ine gitti. Ben 14 yıl oğlum bilen bir sofrada oturup görmedim. Benim 4'ünde ükeme bir yıl oldu. Bana ayttılar ki Meryem seni ükeme bastıran Türkiye'ye geldi. İnanınlar ki ben yatmadım şu gece. Hem ben Arap çıktım. Akaysa gelmekti hattını son. Hattına bu haber varan. Hattına aydamış. Yine ben sır bilen tordal gitti. Sır bilen göç alıp gitti oturup ben istersen ben video açıp koy vereyim. Bu vicdanlık mı?
Ben ulan tort yegenini, uların göç yegenini ben videosunu göreyim. Dimdeme yaşa oturan herkesi bile durandır. Ama susmanlar. Bundan beter olamız. Bundan beter güne kalamız. Hayiş Türkmenistan halkım. Hemmenize. Susma gene. Susarsın biz basılı oturupmuz. Geçen gün obamızdan biri geldi. Meryem Abba dedi hem yerde Dur Sultan'ın suratı dedi hem aktivistlerin suratı var dedi. Nime dedi dolandırıcı dedi. Kaç şu anda olsaktık. Niçin dolandırıcıların suratları çıkmıyor? Türkiye'deki dolandırıcıların suratları çıkmıyordan bir hak hukukunu sorayan insanların suratı çıkadı. Töhmet bile. Bu dünyanın o dünyası vardır. Geçiresler çerişçür son zamanlar nime bolu oturmanı. Geçiresler hemmenize. Yanlış gepleyenmişsem, zadetlenmişsem geçiresizler. Ahmet, aha, baş üstüne. Я два слова хочу сказать. Türkmençe aydayn olmasa. İki sözüm, açık sözüm var. Bu bedbahtçılıkta prezident hiç kili hareket görkezmedik olsa o prezident hasap edip bilinmez. Bu bedbahtçılıkta televizyonya şu zatları görkezmedik olsa o televizyonya deyip hasap edilip bilmez. Ben açık zatlarım şu. Nargiza, baş üstüne. Halk için, özümüz için, ılganımız için biz hem azadi göğüs geldik. Size hem azıcık olsa da halka oyanmasını sorayan, bir azıcık olsa da düşünün öz çağlarınızın, en atalarınızın geleceğine önce. Son özümüzün hazır problemalarımızı özümüz dile getirmesek, sizin önünüze düşüp hiç kim sizin problemalarınızı hal etmeye. Özümüzün elimizde hemmimiz adam. Siz gürlemeseniz, biz gürlemesek, o gürlemese, bu gürlemese halkı kim düzeltecek? Bir azıcık düşünmeli. Onun yanına giden aktivist, hova aktivist, biz aktivist sizin için sizin dile getirip bilmedik sadığınızı biz aydanımız için iyiliğin gözünde katı ervet görünyäs, doğru. Sizin aydıp bilmeyen zadınızı biz aydanımız için her yerde suradığımız videolarımız odur budur. Bor biz edeli. Yöne sizem azıcıkça olsa çaba gösterin. Haçana çerli sizin ağzınıza çeyneler lokmanı sokyas onam yudu bilmeyeniz. Hatta kaharın geliyor da şeydi adamlar hem zadı aydiyan zadı ediyen seni yalança çıkarıyorlar da ken böyle nemeler böyle da şu an insanlı glavını bizim vaprosumuz pasaport süresi geçen pasaportlar var. Pandemiye dövründe kaçak kalan pasaportunun pasroçunu bolup kaçak kalan ne çeviri ildeşlerimiz var. Olurun çağıları bolya meselem. Olurun hem dokumentini bolman neçe sanı ildeşlerimiz var. Gittiği halde geri dönmemek gelbilmeyeler çünkü. Çünkü kaçak kaldılar. Olur ne etmeli? Olur öz maşgalasının geleceğini şöründe işlep maşgalasını üpçüne diýerler şurada işlep. Seret soňky Ženewada çykyş eden Türkmenistandan gelen resmileri gören bolsaňyz. Hawa. Şuňaly sorak berende näde jogap berýärler gördüňizmi? Это же не дипломат, это пародия на дипломат. Извиняюсь за выражение. Hawa. Gördüňizmi nähili jogap berýärler? Aslan gelen. Тоже просто добавлю şöyle. Bizleri dinle oturan hormatlı vatandaşlar, şu videonu göre oturan, Türkiye'de göre oturan bolsanız, fırsat yadınızdan çıkarmanlar. Şu iki gün şurada öğlenip yürüyen yaşlarımız var. Türkmenler, Türkmen kız, Türkmen oğlan öğlenediler. İbeçesi boladı. İnkette problema bilesler mi? Dokument. Sen kaçak kalsan, işte oturan bolsan vatandaş dinle. Sen kaçak kalsan, sen kaçak bolsan, senin dokumentin bolmasa, takjı hattın imkan bolmasa, sen dokument alıp bilmişsen beçenge. Sen yakalanan ýagdaýynda sen beçengi çıkarıp bilmişsen. Основная problema. Sen dokazat etmeli, senin hattynyň dokazat etmeli bolady. Toştur şu Türk'ün beçesi emes, şu yigidiň beçesi, şu Türkmeniň beçesi de. Это самая большая проблема. Şu iki gün на сегодняшний день, да? Onu задумайтесь. Bileslermi? Türkmenistan'da pomidor, kartoşka kımmatlanıyor, nan kımmatlanıyor. Adamın kımmatlıkları arzanladı. Bizler arzanladık. Halkın kımmatlıkları, semeyni
Вот это все hem ene şu hemmesi arzanladı çünkü. Şoň üçin hormatly dinleyijilerimiz. Men bilmem oje nima bolmaly, awa meteorit gelip düşmälimi Türkmenistana. Bilmem nima bolmaly, ama oje hakkınız bizler adam, bizlerde hakkımız Allah Taala beren hakkı var. Давайте gelinler воспользуемся şo bilen. İnanınlar, şörde oturan adamlar şu zatlara ayda oturttular. Bizlerin hem kadir kıymetimiz yok. Sebebi sizler düşmedinizler munaka problemalara da. Bu şu problemalara girseniz hem susaslar. Bizlerin her bir sözümüz bizlere ziyan. Her bir aydanımız için Türkmenistan'da enemiz, atamız, karındaşkomuz, dayımız, ükemiz ular sorguya çekiledi. Uları al gidediler adyalar. Bizleri susturmak için şoların üstü bilen, uları zorlap, uları kıynap bizleri susturacak boladılar. Şunun için ya вас очень прошу, eğer de просто şu videonu görüp oturan bolsanız like'ı basınlar, komentarya yazınlar, paylaşınlar. Sen aydı bilmedin vatandaş. Bizler ayttık. Al paylaş. Hemme işitsin, hemme görsün. Bizler de oturan zadımız разница, чтобы вы почувствовали, почувствовали разницу, что Türkmenistan'daki berle oturan medya nime i bizler gerçeğe ayda oturtmaz. Aydı bile oturtmaz şunaka zulümün içinde. Будьте солидарными, просто поддержите все. Спасибо. Sağ ol Alişer. Iň esasy betbaççylyk, bilimsizlik. Meselem, insan hak goraýjy näme, oppozisioner näme? Ol bir. Ol oppozisionam insan hak goraýjynam garşdyryp ýör. İnsan hak goraýjy näme? Näme rahat ýollar bilen öz hakyny goramaklyga kömek etýän adamlar. Soňa malumam köp insan hak goraýjylar bilen adwokatlary put çetýärler. Olaryň arasynda kriteriýalar. Oppozisioner bolanda şol hükümede gelmekliğe ımtılıyor. Olam elbette hükümede gelmekliğe ımtılmak. Hükümede gelip Xotaydak siyasata täsir edip ýurdun ilatynyň hal ýagdaýyny goýlandyrmak üçin ütkeşikler girizmek. Yankı temamız 27 aprel Levap Mara tragediya barasında şu pikirimi aytmakçı. Yani hükümetin pozitsiyası şul bolup geçen stikinli betstüýede tebi vertmakçylykda hükümetin özüne alıp baran pozitsiyasını bir anekdotun üstü bilen düşündirecek. Öňümde bir adam goňşusundan soraýarmyş. Goňşy, senin sığırın çilim çekýärmidi? Yok diye. Olam cevap berýärdi, yok sığırım çilim çekanak näme üçin soraýaň? Ay yok, bolan zat yok. Yönü mal yatağın yanıyor. Sonra soraydım da diyor. Bir adamın mal yatağı yanıp dur. O komşusu da senin sığırın çilini çekkemi deyip soruyor. Şimdi paralelini deňeşdirme. Yani egindeşlerimiz aytıp geçti. Şemal, şipırlar götürüp alıp gitti. Krişa yok. Yağış yağdı. Dongdaş yağdı. Türkmenistan hükümetine hemşetti. Kim surata alıp video syomka edip taşlar yurda uğratya kadip. Onları kovalıyor. Edilyan anekdottaki bir adamın mal yatağı yanıp dur. Senin sığırın çekken mi deyip sonra eşyalı Türkmenistan hükümetinin pozitsiyası edil şu an kavat gelip dur. O kömek etmekten geçen neme gözleyler. Taşlar yurda informasya çıkmasın. O hiç kim bilmesin. O üstünü gömük koyalı ondan beter. 27. aprel günü harasat olan olsa 28'i takminen 29'unda komşu Afganistan devletine insanperver kömek deyip şalanda azık önümleri gitti. O ne düşünmeli? Umuman vatandaşlar hükümetin pozitsiyası şeyle aytsan ayda oturmalı. Yani ulu tema vaktinizi alıp oturacaklar. Katnaşanımız için köp sağ olun.